Salam, hormatlı vatandaşlar. E, bugün 22. dekabr 2022. yıl. E, men siz bilen şu düğün geçen iki tane vaka bilen e, o, tanış etmek için. Onların biri Türk insanı için e, beylik isim. E, Amerika'da bolup geçen vaka. Gelin onu Amerika'dan başlayalım. E, Bilsimiz yal düğün. Amerika'da e, Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenski Amerika uh, yank ni sapar etdi. Oşo Amerikan prezidenti Joe oh. Biden bilen dowuşdy, soňra ol ýa Amerikan kongresini, o millet wekilleriniň gatnaşmagyny, senatorlaryň gatnaşmagyny, ministrliklaryň gatnaşmagyny, Amerikan ministrlikleri we Amerikan iki partiýalaryň, partiýalaryň wekilleriniň gatnaşmagyny ene şolaryň öňünde bir ören bellat geçmeli ve hun vaka dip hesab edýän o Amerika özü bay döwlet we dünýäde şumar birinji pozisiýada dur ikinciden şol onun kongresine ýygnanyň adamlary o garip millet wekillerle olar o her birinin öz görüdü oturan bir nesi var, işi var, kəri var, edarası var, ı, gidip gətən davot fabrikleri var, mı gör vaxşulur yali, qorplu adam, ini yani şorurda nubarat. Ini şular dik durup, el çarpıp, ini yani Vladimir Zelenskiyini qarşaladır. Bir pikredik görüm. Bunun 4 yıl ozolum, Prezident, şumalkı Prezident Zelenskiy, artistti. Ya da ne orsan atlanır şey al ay ne kloğun ne edilir. On kari. Takhna da çıkış etmek o e yankı adamları güldürmek ve gendirmek ne şular yalı da prezident balonun son ne son içki dünyasını ödün alp barşını ya da sol halkının arkasında durmakta ya halkın bahvidin gorunmakta bitiren ya bitir oturan işlerini görendi bu onsan haysi bilen klown ilen gorun ortaçka da pikir onun o öldünü men ene dünyada ay bir resulur yali dünya ikinci armiyasının o baş serkedesi o ya ene resulur yali devlet yol Putinmi, ýa da Vladimir Zelenskiy. Näme Putini bütün dünýä ýygrenýär? Azelenskiy dik durup el çarpyp garşylaýar. Indi Amerikan şu, men diýen adamlary ya wekiller. Ene gen tarapy meselem şu Diýmek, kim azatlyk üçin görüşýän bolsa, kim demokratik üçin görüşýän bolsa, kim öl halkynyň, döwletiniň, ýurdunyň bähbiýdini arap orta açykýan bolsa, diýmek, adalatym sonun arkasyny Demek dünya da şonun arkasında değil, netice çıkıyor. O Zelenska yer çarpan atlar. Şu Zelenska'nın üstü olan Ukrayna halkına yer çarpıp karşılayalı. Hep onun durnukluluğu için, onun o halkın başarılılığı için, o toprağın cana yaman koruyarlığı için. Yine yani şey deyip kabul etmedi. Yine yani, şolum, şu tayda yine bolk geçip dur. Yine yani, Ukrayna yine de neyse milyar dolar kömök edilecek, olum aydılık geçirli, Biden'in duşu, bir toparda aydılık geçirli, o zatlaryny yuvuz ýuwaşy ýuwaşdan sizin dikkatiňizi da ýetirip watanlaşdy. E, Ýöne yani esasy zat halk diýip ýalgyan ýol başy üçin bütün dünýä kömek etmäge taýýar. Emma öz halkyny ezip oturan ýol e, başçylar üçin bütün dünýä indi e, öz gapylaryny ýapyp oturýar. Şol sahany hany Putin bolsun, Lukashenko bolsun, Demirgazyk Kareýanky Kim Chen Ir bolsun. Yani bizim yani Berdi Muhammed filamız bolsun. Olara hiç eline muzatmaya salamlaşmak için. O derecede kadınlar. Yine tapavru sol. Yine o meseleden Türkmen sahana kaydıp gelelim. Yine olurum yine yığırım yerine meclisin başlığı yankı Serdar Berdum Hamayat'ın önüne çıkışı diyen hem bilen bağlanışıklı olum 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 şular ýaly welaýet merkezini gurýas Aşgabatyň etegini akyllı şäher diýilen ýemeden ugur alyp bu zaýlar elektron bolma, näme bolma, täze zaman bolma. Ene halkyň döwletiň milliardlap, milliardlap pulyny şo ýere harçladylar. Gerekmi jo gurluş üçin. Ene näme diýe mezlihiň başlygy? Biz ýa şular karar kabul etdik diýerdi. Iki ýa-ni palatasy biz diye şol şehrin adyna diye bitiren hizmetler üçin arkada dip takmaly. Terede. Ine o diriyes bir adama in arkada demel şol şehrin adyny arkada dip tutmaly. Yeni de bir gül künç dağıdı, şu arkada şehrinin içini, yankı bir çağırır, öyrüm, yankı hizmet deydi, neyme deydi, sosyal kömök deydi, yani çağırır, rebelitasi merkezi deydi. Onun adına Gurwan gulu berdi Muhammed dip takmal we şundan angryk şey dip atlandyrmal. Soň oň atasy bar, aňna oň adyny takmal diýdi. Gara indi pikir edip görüň, ha bu. Arkada şäherindäki Gurwan gulu berdi Muhammediň adyny aňna çağılar rehabilitasiýa merkezi. Binaýy samsatly. Soňa so da şol wala ýygnanlar ha bu. Dur, dur el şu iki yerde el çarpılan denizde görüyen en adam, uh, pahı denizdirmeli hem de adı. Amerika'da dik durup Ukrayna halkını el çarpıyor. Senatörler, kongresmenler, millet vekilleri, ministerler. Bunlar olsa, bilinkiler, yarancanlı gibi so, bir adamın önüne eğilip el çarpıyor. Yine şehresine adını taktık, o koçağa ona adını taktık, bir mektebe bunun adını daktı. hem mesela, bir adama hizmet ediyor. O taydı bolsa bir adam üstü bilen bütün halka hizmet ediyor. Qolun gelen kömegini ayağını atlarını Amerika'da bütün dünyada. Yine yani şu ikisini görüp iki tane birek birek karşı duran görüp onun pikir diyende biz Türkmenler 20'imizi asırda yaşat diyoruz mu? Ya orta asırda qarlıq mı reyelerde? Bu bolup görün zatlar ya edilen işler e, vatandaşı akıra zatlar. Sebep bu maskaraçılığı dini Türk mallar görüp o ay bolyar dip el salar salar yal adam derle. Onu dini Türk men on bütün dünya görür. O daş töwrümizde aq qoňşu döwletler bizim üstümizden bir döwürden mer gülüp gelýär watan nasyr. Ene in ağır degen tarapam şon. Bize mün bi namuslar salıp, yüzümüz kesa soğup, görmedik sıran mol, bilmedik sıran mol, eşitmedik sıran mol, öz uğrumuza nan atlı biz piyada yedinden kovulat bir. Bir bil beyle ki milletlerim üstümüzden gülüyor. Binahil beyle gülüyor. O neyemen şehirin adı Hana, Nazarbayf, Nur Sultani pay tahtına öz adını daktır da, hana izin aldılar. Yine de, ön kadını getirip koydular. Borlu. E şu bun kam şo bordu. Beş günlük diğer gezip beyokam <coughs> adım daktırayni. Hana daktını da niye alsın adını? Daş tövürü. Beşi atpar cemin altanandı o avoları kalkoları şehirlere ya yenem yenem köçeleri daklan atlar hasap kadar. Hanen Han kim niyazı yaptı? ölüm gününü ver yani. yerdim metçiydi ne gidiyelim men es urvan ullun maslayan esas rol oynan şol niyasın durmuşun öldürünüm şol bir yeri yerine gelip oturanım şol näme inni niyas yere sokuşlar yapmanam yere sokurlardı şol düşünenak bu hayvanı düşünne da geçiyor yönü bir günüm hoş günüm dip yaşap ber başlamadan Şonun üçin ene bütün dünya Ukrayna, ene şolary ýa-da hormat bildirýär. Ukrayna halkyny, ezadan halkyny, onuň mertligini, onuň jogapkärligini dik durup el çarpýar. Biz häki halk bolsa, halkyň wekilleri de şolar oturanyp deputatly. O biz saýlanjak diýen bilen biz o başymyzdan başdan sowmaklyk derler, watanlaşyk. Saýlamasaň onuň näme üçin garşy çykmadyň, şol adamlaryň saýlanmagyny diýen sowrugyň bar, her birimiziň öňümizde. Ha? Men saylanan mı? Yani Otadık yıl geçti. Hadirim Deputat sen şunu ne ettin? Ya ne am Ya ne etmeksi. etmekçi? Cogap karşılık vardır her bir adım boynuna. Menden sonra biliyeniz ne am için şu meclis oturunun sonra mağazı çekin yani. Olum mu yodunuz ya la adam? Sizce yok. Sizin dırnağınızca da yok. Olar, olur şu yarıncanlık et şu bastançaklar geçen. Ne am Senin dimi oturmaklılığının sebebi ene şu taydı. Şu yerden ibaret bolyar. Sebep eger halk dimi otursa islan atıp seredin ene qurban oly getirip öz jön Ali Gafren ile de Ali Sarm oğlunu getirip hanı ömür öz kürsesine oturttu. Özün qatdalını dolanır wat. İn atalogul wat Türkmenistanine engere diyalı. erti şun halk gengem görüne qiynem görüne qaytam ay mine yas prezident näme dip şol niyaz ölünü qurban qula yas prezident diýsel in oğluny diýeli bu gür ýemäň bir orqoň ýa örkoň beýnamysyň diýajyk sözleri jogap kärçilik özüni almajyk bolýan adamyň adyndan çykjyk sözler şu ne watan üçin ne masal üçin ne geljek üçin Ay boli ina düz olur, ay boli olur. Hemme zahat öz etmeli için bizim kirlenki anıza türk Allah tavsir yer, Allah bağdır, Allah görüye, Allah cezasını verir, ya bersin. Asi haçan cezalandır cezalandır cezalandır. Allah bilen prezidentin arasın naki, araçı mi? Yani özünüzü şu soru verin, vatandaşlar. Adamın yekeci ömrü var. Olu, ören tiyiz geçi. Anan Sen şuun yaşlı şuun kıyasın ay biz huzur gayratı ölmecek galak sen ol yana bir 20 30 yıl geçer bol yerinizden al bilmersiniz. Şuun ki edip oturan kara işleriniz verar. Bilim uçur ayaktanın gözlenim ellenim kuvvet gider. Bilin şunu. Perdede yoksun hiçbiriniz. Şuun şuun kuvun siyasatta görüp duran durmuşda görüp duran da 5'ten 10'nun adamlar aynı ölçüp borup yatır. Yani derman gerek, kömek gerek dip doğurlar dip telefonunu orasından alan hatlarını çelini internette koyup oturdu. O 1% de yetene şu Emma yana 10 yıllık şu prosent dolunçuğu toğun götürme yeter. Toğun götürüm ilaç şu gün kuvvet yurdunda şun akıl. Mezalı olmadı, el serp yazarsınız internette. köme berdim. Ilmi zaqylra öllü gitdi türkmen sanyny aqyly. O taýdan bola ýerine de çağırdym, kömek ýok, sebäp olur özek benjin tapana. Esede menne şol şolary ýaly, şol şuul kun, ýa-ni yarow bolman, yarowsuzlyk derarly, dermansyzlyk, işsizlik derarly, dilekçilik etme mezbur bolýan ýok. bir gün, beş gün ölgüwünimizi alap, ýa-da stewremizdäki adamlary yaşat <yazapalar> bilersiniz elbette. Yani ol uzağa çıkma. Şonun için şu unku ine bile gönü görürlü ve misal oldu da Amerikanlı. Hem uh, bağışlan yani Ukrayna. Ola dini öz devleti, öz milleti, öz geleceği için sövüşüne. Ola bize görürlü oldu sövüş yani. Bize sol sani Türkmenleri deydi. Vatani, halki, devleti, geleceği, ne adip kovarumarlarlar, ini solar, gorkozup, suvu dedi, oti. O ýene Putin'e geçjek iki usta hani Amerika halky iki kongresiniň wekilleri e, kongresiniň iki palatasy ýangy e, iki partiýanyň wekilleri dik durup el şartlar Ukraina halkyna. Hani näme Türkmenlere el şartlarına Hasan gelir soldu. Men bilen gelir ýöne ýerde geçti bolýar, uzağa çekdirmeli däldiýip bolýar. Bu ýerde Putin gidenden soň biz ýurda eýelik etmeli, watan nasyna. Siz şoňa taýyarmyň. tayyar bolsaňyz onu görkezip başlamalar öz hereketiňizi yerli ýerden. Men eden ak diýme, adamlar içinde de ýurdun işläp ýatyr, günnelik gatnaşygymy da bar. Daşynda da hereket edýärler bar. Ýöne şol ýeterlik güýçde alanda. Sebäp Putin gitse şol bir günem durman gaçyp gitse görünip dur ýurtda. olgun atalogul ol, bolup, ýa-ni Erdoğan bilen Aliýewiň Bulara tapawdy yo. Şeytanı bular yanqı boynagym bilen bolsa erzejik. Şo eline haram körsätsem sapnama üçin. Ya da halkdan oğurlar, onlar üçin, yüzler üçin milliardlary gönmek üçin, ya iýini ýytirmek üçin. Hem de jogapkarçylıktan gaçmak üçin. Onuň alçygyny ally 70 newerelik puly bar. Şoň gitdiñsenem gitjek bolar. Yoňu bolar. Giderini <laughs> özgününü özerkine goýjakmy halk? Elisorlu kanzora <laughs> wagt. Men pikir <laughs> edýän hiç kim goýmaz Niyazdan başlap şu gün kışını şel hemejigini jogap sorudu. Nämçin şu gün kun halk bir bilýatlandyk niyazyny eden jinayatlary. Ana ogly gyýy, aktygy, çowlugy hemmeji Ýewropada gül ýal köşklerde ýaşap beýin ýörüdi. Milliardlar oglyny çeldi. Nämçin bu halk bolup şolardan jogap soranda. Adynyň tutanda. Bu bir <laughs> tapar adam utanýan relbetdi. Nämçin ene ýaşatyn türkmen maşy diýeni Kasam şeyler için elim ayağım dilim uğrasın neme olsun ömrüm uzursun ya kesilsin diye. Hava diydiniz bütün halk bol. Yani delerin yarısından kayıtmağın e, peyda. Şunları e, atavabı dağına sözlemeden bar. Yani şu hemen yalnızlık tapiyat bütün halk bol. Hava. Men aksız gara değil yanadım yok. Bütün cemiyetimizin yüzü gara. Şu meselede. Hep, Şol niyaz diýilen haramda da, bolup, ene 10 15 ýyllap halkyň depesinde galap oturmagy biz mümkinçilik berdi. Indi atasy geldi, men ulum 10 maş ýyl oturdy, ogly geldi. Ay e, ogly ýadasy erki bilen itini ýa atyny goýsary, ýene de halk sesini çykarjak galar. Bolup duran zatlar dağı, görendi, tapaldy. Çun arkadağlı serdarım diyen varsa erti arkadağlı serdarım iti ya da atı dip yani, kürsüde otursalar onun önüne oturup dip durup başa salam mercaladım durup. tapılan haram kazanç için. Bolur. Eger halktan gaytawul gör mesela. Şonun üçin şuunki şo şu aytyan e, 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 size yeterin maglumatymdy aýtsak bolan dadym watanlaşlar. Da Hereketä geçmegin wagty geldi. On birinden sorap etmeler her bir adam bilýär etmeli hereketi. Ya sizin etmeli hereketin diýe işiňiz gelip meneme dip berip bilmän ýene yani da biri. Sebäp ýaşaýşer bir adamyň özüniňki. Ödünününki. Gelejegä mözüniňkidir.

Näme şu, bizin halkymyzy Amerikan kongressine el çarpan haklarda, dün Ukrayna halkyna çap el çarpanly. Ene şu taýtdy bizin öz kimter gaýdýany ýalmyg gördüm. Ewa. Başlan, o uly umumy hakykaty bil boýunundan balawly. Şoň üçin ene Diçpolian şu gün Ukrayna halky goşowy. biz yurdun içinde şuun görüşü ıglan etmemişsin, mü mümkünçülüğümüz bolmanızın köpüyümüz yurdun daşını şu dağıtları seyredip şu dağıtları da netice çıkarmadı. Gelecekte üyün görüşümüz devam etmek için. Yine bizi hemmemizi görevli. Başarsak şuun kuun doğalluk elimizi bizine Ukrayna halkına uğratmalı, e, uzatmalı. Elin elin kömögün etmeli, el kömögü, dil kömögü, raydaşlık tapau diyor. Hiç olmanla koment yazmak şalara. Oğun yaz, begani yazsın. Hani Kazaklar yazıp oti, Azerbaycanlar yazıp oti, men görüp oti, şu so Ukrayna taytlarını yazılır. E ma Türkmeni görmersin şu so taytı. Şu so taytı, şu so iki, iki hat yazmağı da bedenkile yaltalık ediyor. Men diyem ak düşmançılık ediyor Ukrayna hakkını yok. Yani şuna da yaltalık ediyor, baştan soğumalık ediyor, cehennemçilik ediyor. Ne bedin hani halk bolsun bizim şular yarrak, vatandaşlar. Yani gelin hem mahmi yerli yerden, o, ayağı kalmalı vakti bir eyyam geldi. Sizden güç görse o anırkılar oğuşat başlayardı. Sil sil oğuşatanız uh, anırkılar güçlenip başlar. Yine terede iki taraf şunun var. Yine şu kıyı kaç çıkışında şu anay da yeniydim size vatandaşlar. Böyle hem mağdın oyunda sağlık